Lebap vilayetinin Farab etrawynyň Farab şäherinde ýangyn döredi. Ýangnyň döremegine tekniki howpsuzlyk çäreleriniň berja edilmezliginiň we güýçli ýeliň sebäp bolandygy aýdylýar. Ýangnyň dören ýerinden asmana göterilen gara reňktäki tüssü şäheriň iň çetki böleginden hem göründi. Bu waka barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Onuň sözlerine görä ýangyn 20 awgustda saat 16:00 töwereginde Senat detgalarynyň yerleşýän ýerinde döredi. Ýangynda gämi duralgysynyň golaýynda yerleşýän tolyol öndürýän desgada 3 wagon mazut odaldy. Bularyň demir ýol arkaly mazut daşamaga niýetlenen ýürite wagonlardy aýdylýar. Ýete isli gara tüssü asmana ýokurlanyp ýeliň demirgadykdan gündogary öwüsýän uğruna tarap asmany gurşap aldy. Bu tüssýäni şäheriň ähli ýerinden diýen ýaly görüp bolýar. Farab etrawynyň we şäheriň ähli ýangyn söndürüjileri çyralaryny ýakyp howlukmaç ýanganyň bolan ýerine uğraýar. Diýip tüssü asmana göterilip başlandan soňra maglumat beren habarçymyz aýtdy. Bu ýangyn we oňa nämäniň sebäp bolandygy barada resmi maglumat ýok. Bu barada adatça bolşaly döwlet eýçiligindäki medbuat serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Ýöne habarçymyz ýanyna şaýat bolan çeşmelerimize we yerli ýaşaýjylara salgylanyp, onuň döremegine tekniki howpsuzlyk düzgünleriniň bozulmagynyň we güýçli ýeliň sebäp bolandygyny aýdýar. Mazudy gyzdyrmak islediler. Güýçli ýel alawy ýaýratdy we uly ýangyn başlady diýip çeşmämiz belledi. Habarçymyz ýanyny öçürmek üçin Türkmenabad şäherinden hem 20den gowrak ýangyn söndürüji ulogyň iýerlendigini aýtdy. Onuň maglumatyna görä Türkmenabadyň demir ýol ambaryndan hem goşmaça ýangyn söndürüjiler iýerildi. Newit önümleri o dalanda olary öçürmek gaýratyn usatlygy we ýörite düzümli garandylary talap edýär. Newit önümleri ýetatan demir ýol liniýalary arkaly daşalýar we Türkmenabadyň demir ýol ambaryndan iýerilen goşmaça ýangyn söndürüjilerde köpük ýa-da paraşok görnüşinde ýörite garandylaryň bardygy çaklanýar. Dip habarçymyz ýanyny söndürmek işiniň 2-3 sagat dowam edendigini belledi. Onuň sözlerine görä wakada adam pidalarynyň bolandygy ýa bolmandygy barada häzirlikçe anyk maglumat ýok. Ýöne ýanynyň bolan ýerine ençeme tiz kömek ulogy hem iýerildi. Azatlyk ýanynyň netijeleri şol sanda ýetiren ziýany barada has dolu maglumat almaga çalışýar. Azatlyk bu barada Farab etrap we şäher häkimlikleri şeýlede Lebap vilayatynyň häkimligi bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almaga hem synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 22 awgustda giýişlik saat 5-e çenli telefon arkaly eden ýygyderli synançyklary netije bermedi. Resmi medbuatda Türkmenistanda şu ýyl ýangyn howply mewsimiň 1-nji maýda başlanandygy we 1-nji oktýabra çenli dowam etjekdigi habar berildi. Şeýlede Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 31-nji maýda geçirilen meclisinde Prezident Serdar Berdimuhammedow Tomuz pasly döwründe ýanyna garşy howpsuzlygy üpçün etmegi hemişe üns merkezinde saklamagyň zerurdygyna aýratyn ünsü çekdi. Hökümet ýurtda ýangyn howply mewsimi elan edip, Tomuz pasly döwründe ýanyna garşy howpsuzlygy üpçün etmäge çağırş etse-de, ýurtda bolýan tokay ýangynlar ýa-da Senat desgalarynda we ýaşaýyş durmuş maksatly binalarda bolýan ýangynlar barada habar bermeýärler. Bu baradaky statistiki maglumatlar hem ilat köpçüligine açaçan aýan edilmeýär. Ýöne Azatlyň habarçylary esasan hem Tomuz aýlarynda ýüze çykýan käte adam pidalaryny getirýän ýangyn hadiseleri barada dowamly maglumat berýärler. 31-nji iýulda Türkmenabadyň merkezinde toy salony ýanan bolsa, 15-nji iýunda Aşgabatyň etegindäki obada ýanynyň dörendigi habar berildi. İtlere rehimsizligi gadagan edýän kanuny kabul eden Türkmenistan, köçelerde her gün tutulýan we öldürilýän kapasalara we plastik paketlere salynıp uzak wagtlap agyr ölüme tedewar edilýän öý haýwanlaryna rehimsizligiň dowam etmegini äsgermezlik edýär. Bu aralyk etler baradaky kanunyň kabul edilmegi Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýetiniň öý haýwanlaryna rehim şepagaty wagt edýän çärelerine gabat geldi. 17 awgustda ýani derleşýän arasy penje we ömür beratlyk sany hususy penahanlylara Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň işgärleri hem meýletinçiler tarapyndan tapar edilipdi. Şonda yerli media serişdeleriniň habar berýäli Ýewropa Birleşiginiň wekilleri Türkmenistanyň Tabigaty goramak jemgyýeti we meýletinçiler topary bilen bilelikde şol penahanalarda saklanýan haýwanlar üçin adyk we derman sowgat beripdir. Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiliýetiniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä olar baryp görmek üçin haýwanlary gowy garaşyk etmekde ýokary baha berilen penahanalar taýlapdyr.
Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiliýeti azatlygyň soraglaryna elektron poçta arkaly ýazmaça jogap berdi. Şondan beri redaksiýa we wekilhananyň medeniýet sekretary soraglar we jogaplar bilen birnäçe habar alışdy. 22 awgustda azatlyga Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetinden goşmaça soraglara jogaplar gowuşdy. Soraglar we jogaplar ütgetmezden mälim edilýär. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti Aşgabatyň demirgazyň ditleriň we pişikleriň köp mukdarda getirilip iýmitsiz we suwsuz ölýän angar diýilýän ýer barada eşitdimi? Şeýle bolsa edara şol ýere barmagy synanşdymy diýip Azatlyk radiosynyň beren sowalyna Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti özleriniň angaryň töweregindäki ýagdaýdan habarladygyny mälim etdiler. Azatlyk radiosu näme üçin kampaniýadyň haýwanlara bolan gowy garaýşlary bilen giňden tanalýan penahanalara baryp görmek kararyna geldi diýip sorag berdi. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti bu soraga şeýle jogap berdi. Kampaniýanyň maksady öý haýwanlaryna we haýwanlara hoşniýetliligi wagt etmek hem köpçülikligiň mahabatlandyrmak, şeýle hem yerli jemgyýeti öýsüz haýwanlaryň penahanalary üçin mobilizlemekdi. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň işleri wagtlaýyn ynanylan hanym Renata Vrubeliň aýdan sözünde aýdylşy, biziň maksadymyz haýwanlary we öý haýwanlaryny iýdeg etmegiň adamlara has açyk we gowy edýänligini görkezmekdi. Öý haýwanlarymyzyň hem haýwanlaryň emlek däldi, jandy jandarlar görkezmekdi. Çağalara öý haýwanlaryny iýdeg etmegiň we ähli haýwanlara hoşniýetli bolmagyň gündelik durmuşymyzyň bir bölegi bolmalydygyny görkezmek gaty möhümdir. Haýwanlaryň abadançylygy hem iýdegsiz haýwanlar babatynda adamkärçilikli siýasatyň işlenip düzülmegi döwletiň jogapkärçiligidir. Haýwanlara iýdeg etmek islendik sagdyn jemgyýetiň durmuşynyň bir bölegidir diýilip Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň Azatlyk radiosynyň sowallarynyň ýene birine uğradan jogabynda aýdylýar. Şeýle Azatlyk radiosu näme üçin Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti diňe Türkmen hökümetiniň kanun kabul edenden soň haýwan hukuklary bilen gyzyklandy. Näme üçin mundan öň däl ýoksa Türkmenistanda itler we pişikler ençime ýyllap öldürilýär diýip sorady. Bu sowala Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti şeýle jogap berdi. Kampaniýa ýylyň başyndan bäri meýilleşdirilýärdi. Bu kanunyň kabul edilmegine gabat geldi. Şeýle de bolsa institusional derejede bolmasa da Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň we Ýewropa Birleşiginiň aýrygatnaşyk bölüminiň öňki işgärleri haýwanlaryň hukuklaryny goramak işine işçen gatnaşdylar. Geçmişde Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti we Ýewropa Birleşiginiň aýrygatnaşyk bölüminiň öňki işgärleri Türkmenistanyň hökümetiniň ministrlik derejesinde haýwan hukuklaryny öňe sürmek meselesini gozladylar. Mysal üçin 2019-njy ýylda Ýewropa Birleşigi bilen aýrygatnaşyk bölüminiň ýolbaşçylary eýdeksiz haýwanlaryň öldürilmegini alada bildirdi we bu tejribäniň besedilmegini talap etdi. Ýewropa Birleşiginiň aýrygatnaşyk bölümi haýwanlary goraýjylar bilen iýdigderli maslahatlaşýardy we haýwanlaryň penahanalaryna baryp gördü diýip Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti Azatlyk radiosynyň sowallaryna ýazmaça görnüşde beren jogabynda ýazdy. Odal habar berilşi 1-nji we 10-njy awgust aralygynda Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti eglan eden kampaniýasynda Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý haýwanlaryna ýa-da eýsiz galan haýwanlara iýdeg edýän suratlaryny hem videolaryny Instagramda ýerleşdirmäge çağırypdy. Habarda öý haýwanlaryna has mähirli bolmak çağırışı edilipdi we Türkmenistanda it köpeltmek we kinologik işler baradaky ýakynda tasdiklanan kanuna goldaw bildiripdi. İtlere rehimsizligi gadagyn edýän itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky kanunyň teksti 26-njy ýylda döwlet mediasynda çap edildi. Şol birakdyň özünde de türkmen häkimetleri ýurtda haýwanlara edilýän zalymlyk baradaky habarlary resmi taýdan kommentirlemedi. Ýewropa Birleşiginiň wekilleriniň itler üçin penahanalary taparynyň öňü serasynda Türkmenistandaky haýwanlary goraýjylar itleriň tutulmagy we öldürilmegi bilen baglanşykly köp sandy wakany habar berdiler. Aktivistler problemaly ýerlere baryp görmegiň hakyky meseleleri ýüze çykaryp biljekdigine, rehimsizligiň soňuna çykmak üçin goşup biljekdigine, şeýle de daşary ýurtly wekilleriň haýwanlara rehim şepagat meselesine üns bermeginiň Türkmenistanda itlere we pişiklere zulüm edilmeginiň öňüni alyp biljekdigine umyt bagladylar.
Türkmen häkimetleri pandemiya sebäpli daşary döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmek uğrundaky tagallalaryny güýçlendirdiler. 20 awgustda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary ýene ýüzlerçe türkmen raýatyny watana getirdi. Bu waka Türkmenistana dolanmak isleýän onlarça türkmen raýatynyň Stambulyň aeroportunda garaşmagy dowam etdirýändigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat gelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň halkara aeroportundaky çeşmeleri habar berdiler. Türkiýanyň Istanbul şäherinden uğran Boeing 777 kysymly uçar sagat 18:30 töwereginde Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň halkara aeroportuna gondy. Uçurda 300 goly raýat öz ýurduna dolandy. Diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýolagçylar uçurdan düşen badyna olardan COVID-19 testi alındy. Şondan soňra goş golamlary berilen ýolagçylar 3 gün möhlet bilen karantina yerleşdirildi. Çeşmämiz munyň soňky bir hepdeden hem az wagtyň dowamında Türkmenistan aviakompaniýasynyň türkmen raýatlaryny Stambuldan Türkmenistana getirmek bilen bagly ikinji wakadygyny hem aýtdy. Ýatlasak Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi 17 awgustda giýişlik sagat 7:50 töwereginde Türkmenabada Boeing 777 kysymly uçaryň gonandygyny we Stambuldan gelen bu uçarda 300 goly Türkmenistanlynyň ýurda dolanandygyny habar beripdi. 11 iýunda prezident Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmegi tawşyrdy. Muňa garamazdan öz çäginde koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny erjellik bilen tekrarlayan türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda ýatyran halkara uçur gatnawlaryny henis hem dolu derejede dikeltmediler. Häzirki wagtda türkmen aviakompaniýasy Dubay, Kazan we Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. Ýöne häkimetler beýleki ýurtlara hususan da türkmenleriň has köpdigi aýdylýan Türkiýe uğuru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henidem dikeltmeýärler. Soňky aýlarda türkmen häkimetleriniň wagtal gurnaýan charter uçurlaryny münmegi umyd edip Stambulyň aeroportuna üýşän türkmenistanlylaryň sany gözgörteli artdy. Käbir türkmenler gitmäň başga ýeri bolman soň birnäçe aýlap şol ýerde galýarlar. Iýul aýynyň başyndan bäri bu ýerdäki türkmenler Türkmenistana ýygy uçur gatnawlarynyň dikeldilmegini talap edip birnäçe gezek protest bildirdiler. Bu protest çäreleriniň ýa-da türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan raýatlaryny watana getirmek uğrundaky tagallalaryny birneme güýçlendirdiler. Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmämiziň 19 awgustda beren maglumatyna görä, soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenistana gury yer we howa ýollary arkaly getirilen raýatlaryň sany 1500-den aşdy. Ýöne çeşmelerimiziň we Türk medeniýetiniň maglumatlarynyň çen tutulsa, türkmen häkimetleriniň tagallalary henis hem yeterliksiz bolmagynda galýar. 18 awgustda Stambulyň aeroportuna bolan çeşmelerimiz onlarça Türkmenistanlynyň oturguçlarda oturandygyny ýa-da ýatandygyny görendiklerini gurrun berdiler. Mundan başga da son dakika nokot.com neşriniň 11 awgustda çap eden video reportajynda türkmen raýatlary Türkmenistana dolanmak üçin häkimetlerden şol sanda Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'dan kömek soradylar. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda galan müňlerçe Türkmenistanlynyň ykbaly barada asla maglumat bermeýärler. Häkimetler Azatlyň bu baradaky soraglaryny hem jogapsyz goýýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherine zibilden plasmas gap gözleýän bazarlarda dilgeçilik edýän çağalaryň köpelýändigini, welaýatyň günorta günnägör sebitlerini çağalaryň obagyjylyk işlerini çekilýänliklerini habar berýärler. Yerli ýaşaýjylar zähmete mejbur edilýän çağalaryň mektep bazarlarynyň okuw esbaplaryny satyn almak üçin gazanç etmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Maşalalardaky garyplyk çağalaryň çağalygyny ogurlap, müňlerçe çağa özleriniň çağalyk döwrüni zähmet we gazanç gözleginde ýitirýärler.
Diýip bir balkony ýaşaýjak radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymy Türkmenmaşyda zähmete mejbur bolýan çağlaryň köplenşidi we gutularyny dörüp ol ýerlerden plasmas gap gözleýänliklerini ýa-da mektep ýaşyndaky käbir çağlaryň bazarlarda dileýçilik edýänliklerini habar berýär. Hasada ol Azatlyk radiosynyň habarçylary zibilhanalardan toplanýan plasmas gaplaryň kabul ediş nokatlaryna satyn alınýanlygyny habar berdiler. Ýöne şäher çağlary plasmas sewdasy bilen gazanç etmäge sebäpkär bolýan mahala bu yerlerine mektep ýaşyndaky okuwçylar bu hojalyk işlerini işledilýärler. Balkan welaýatynyň Günorta Günnor sewitlerinde çağalar palty ýığımna, kartoşka we şuunlar ýygnamagy çekilýärler. Mawtumuly Bereket we Serdar etraplary, ekrançylyk etraplary bolan soň bu sewitlerde çağalar owa hojalyk işlerine çekilýär. Olar owa hojalyk işlerinde işläp, mektep libaslaryny we okuw esbaplaryny satyn alýarlar. Diýip bir ýerli ýaşaýjak radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gazanç etmäge sebäpkär bolýan mektep okuwçylarynyň köpelmegi barada habarlar Türkmenistanda täze okuw ýylynyň başlamagynyň öňe ýanyna gawat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy zähmete mejbur galýan çağlaryň köplençi okuw esbaplaryny ýa-da mektep libaslaryny satyn almak üçin gazanç etmäge finansiýanlyklaryny habar berýär. Ýa-da täze okuw ýylynyň bosagysyna Türkmenistanda mektep bazarlary işläp başlaýar. Hökümetçi neşirler awgustyň başlaryna döwlet medeniýetine salgylanyp mektep bazarlarynyň açylandygyny habar berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýene atalar mektep bazarlaryna bahalaryň öz maşgaly büdjetine gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Mektep bazarlary hojalyklaryň maşgaly sebäbine gawat gelmeýär diýip bir balkony ýaşaýjak radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymy Türkmenmaşynyň 1-nji, 2-nji, 3-nji we 4-nji etrapçylaryna aktaş ýaşaýyş toplumuna işsizligiň we garyplygyň ýitileşendigini habar berýär. Ýöne sebitdäki durmuş ykdysady kynçylyklar tutuş welaýaty maksus bolup ýerli ýaşaýjylar garyplygyň derejesiniň ýoklanmagyny yerli kärhanalarda we daşary ýurt kompaniýalaryna köp sanly iş orunlarynyň wagtly ýa-da hemişelik ýapylmagy bilen düşündirýärler. Soňky ýyllarda hususan da koronavirus pandemiýasy zerarly daşary ýurt newit gaz kompaniýalary sebitdäki möňlerçe işçini işden boşatdy. Döwlet we hususy kärhanalarda bolsa iş orunlary wagtlaýyn ýa-da hemişelik ýapyldy. Ençime adam işsiz galdy. Munyň bilen halkyň ykdysady ýagdaýy hasta aşaklady. Bolsa çağalaryň durmuşyna oňaýsyz täsir etdi. Diýip bir ýerli Tinçazat radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Döwlet medeniýeti we hökümetçi neşirler balkany çağalaryň duçary bolýan kynçylyklary, olaryň okuw esbaplarynyň öpçünçiligi bilen bagly ýüzbeýiz bolýan problemleri, kynçylyklary barada dil ýarmaýar. Tomutky diňjalış mewsümine şatlyk şagalan bilen geçirýän çağalar şuunlar tewdasy gyzgalaňly dowam edýän mektep bazarlarynyň gerekli okuw esbaplaryny höwes bilen satyn alýarlar diýip hökümetçi Türkmen portal nokot.com ýazýar.